Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 8-nji noýabry hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen tedi men Gödel Hudaýberdi we tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Demirgazy Koreýanyň lideri Kim Jong-uny Birleşen Ştatlaryň niýetini tinamazlyga çağırdy we dünýäniň ýadro betbagçylygy bilen haýbat atýan ýakymsaz rejime çydam edip bilmejegini duýdurdy. Günorta Koreýanyň parlamentinde 8-nji noýabr dediň çykyşynda Trump Pjenýanyň döredýän ýadro programmasy sede hopsuz etmeýär, olar sede uly hop astyny salýar diýdi. Bize kim baka garamaň we bizi tinamaň diýip Trump Demirgazy Koreýa aýtdy. Kim Jong-un'un rejimine karşı eden bu çıkışında Trump Demirgazy Koreýanyň ballistik raketalaryny döretmegini bet edip, ýadro ýaragyndan doly el çeken ýagdaýynda ýurd üçin has gowy geljege ýol görkezmegi wada berdi. Trump Aziýa malaşyrýan saparyny dowam etdirip, 8-nji noýabrda Günorta Koreýadan Hytaýa bardy. İran'ın prezidenti Hasan Rouhani, Saudi Arabistanyny İran babatynda edilýän haýwatlaryň iki regional beýatyrşyň arasyndaky dartgynlygy güýçlendirmekden başga netije bermejegini duýdurdy. Siz Islam Respublikasynyň kuwatyny we ornuny bilýärsiňiz diýip Rouhani 8-nji noýabrda Tehranda hökümet maslahatynda Saudi Arabistany barada söýlen sözünde aýtdy. Esasan şaý musulman ýylatly İran we sünniýlerin köpçüligindäki Saudi Arabistany regionda dowam edýän ençeme konflikte şolsanda Siriýada we Ýemende gapma garşy taraplary tutýarlar. Şeýlede Rouhani regionyň bütewligine çağırdy we İranyň parahatçylyk, howpsuzlyk, durnuklylyk we öňe gidişlik isleýändigini aýtdy. Saudi Arabistany Birleşen Ştatlara we Israila dost hökmünde seredip İrany duşman hasaplamak bilen strategiki ýalňyşlyk goýberdi diýip Rouhani aýtdy. Ol Birleşen Ştatlary we Israili öz bähwitlerini ýydarlap regionda dawa döretmek taýplady. Ortiýet Birleşen Milletler Guramasynyň Derňew komitetiniň Siriýanyň hökümetini zarin gazynyň ulanylmagyndaky hüjümde aýplaýan hasabatyny ret etdi we Derňew üçin indiki hepde möhleti dolýan ýarnamasynyň uzaldylmagyna öz razylygyny berjegine şüphe bildirdi. Ortiýet Birleşen Milletler Guramasynyň we ýadro ýaragyny gadagyn etmek boýunça guramanyň bilelikdäki Derňew mexanizmine gaýtadan seretmek hakynda Birleşen Ştatlaryň 24-nji oktyabr döňe süren teklibine veto gadagynçylygyny ýerizdi. Şondan beri Ortiýet missiýanyň işini gaýtadan gözden geçirip ýene 6 aýlyk uzaltmagy teklip etdi. Düýpli ütgetmeler bolmazdan bu Siriýanyň häkimetleri bilen hasaplaşmak üçin gural bolup durýar diýip Ortiýetyň Birleşen Milletler Guramasyndaky elçisi Vladimir Safronkov aýtdy. Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlary hasabaty goldadylar we Birleşen Milletler Guramasynyň derňeji missiýasynyň möhletiniň uzaldylmagyna çağırdylar. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat öňçü ýolbaşçysy Federica Mogherini Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjylarynyň Washingtonyň İran bilen 2015-nji ýylda baglaşylan halkara ulalaşygyny berja etmäge ymtylýanlygyny ma'lum edenligini aýtdy. 7-nji noýabrda Washingtonda jurnalistleriň öňünden çykyşynda Federica Mogherini Birleşen Ştatlaryň İran babatyndaky sanksiýalary gowşatmak üçin goşmaçy şertleriň giridilmegi hakynda Kongressde garalmagyna garaşylýan dokumentin 2015-nji ýylyň ýadro ulalaşygyna täsir getirmezligi barada berilen sowaly kommentirlemekden boyun gaçyrdy. Mogherini özüne Birleşen Ştatlaryň ulalaşygy berja etmek niýeti barada anyk alamatlaryň gowşanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Tehranyň ýadro programmasyny çäklendirmek hakyndaky ulalaşygy gaýtadan tasdiklamakdan geçen aýda ýüz öwürdi. Trump 13-nji oktyabr dediň çykyşynda Tehrany dünýäniň iň täsirli ýurdu bilen 2015-nji ýylda baglaşylan ulalaşygyň ruhuny bozmakda aýplady. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň we Ukrainanyň birinji telekanalynyň bilelikdäki proýektiniň jurnalistleri Kiýewiň Julian aeroportunda ýüzen ikaply adamlar tarapyndan hüjüme sezebar bolanlygyny aýtdylar. Habarçylar aeroportda Kiýewa barýan Wybor Ukraina atly ortiýetçi guramanyň lideri Viktor Medvedchuk barada maglumatyň üstünde işläpdi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Ukraina gullugynyň sxemy proýektiniň habarçysy Mikhail Tkach 7-nji noýabrda akşam ýüzen ikaply adamlaryň jurnalistlere hüjüm edip, olaryň siýasatçynyň gelmegini video düşürmegine pätgel berenligini Facebook ulgam arkaly habar berdi. Jurnalist hüjüm eden ýüzen ikaply adamlaryň Julian aeroportunda Medvedchuk bilen işleşýän jan penalar bolmagynyň ehtimallygyny bellädi. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Ukraina gullugynyň sxemy proýektiniň baş redaktory Nataliya Sedlecka Medvedchuk'un jan penalarynyň jurnalistler toporynyň işine birnäçe hepde bäri pätgel berip gelýänligini aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň banklaryny özleriniň plastik bank kartlaryna pul geçirmäge baran türkmensanlardan öz işleýän idarasynyň ýöriti guwanama talap edilýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň 6-njy noýabrda çap eden maglumatyna görä gürrüň edilýän guwanamada banka baran döwlet işäriniň häzirki wagtda zähmet ýa saglyk diýinjalşynda ýa-da töleksiz zähmet diýinjalşynda da tasdiq edilmeli. Eger şol guwanama bolmasa onda raýatyň plastik bank kartyna pul geçirmegine ruhsat berilmeýär diýip neşir belleýär. Bu maglumata Azatlyk radiosynyň aşawatdaky çeşmeleri hem tasdiqlap, olar plastik bank kartlaryna pul geçirmek üçin banklara baran raýatlardan öň haýsy idaradan näçe aýlyk alýandygy hakynda guwanama talap edilen bolsa, indi şol güni işäriň zähmet diýinjalşynda da baradaky guwanamanyň hem sorulýandygyny aýdýarlar. Inni sen haydi daran işyari bolsan şol daradan sen häzir sen şol plastik karta pul oýmak eden günüň zähmet duruşadynmy ýa bolmasa saglyk ýazyň sebäpli işe çykyp bilen okmy ýa bolmasa ýol hasabyny töleksiz zähmet duruşadynmy ine şular sorulýar hem de şol sebäpleri tasdiq edýän resmi dokument ýani guwanama talap edilýär diýip aşawatly ýazyjy we sinçi Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Bugaýew paýtagtyň käbir önümçilik kärhanalarynda işleýän raýatlaryň ençemesine salgylanyp şol guwanamalary almaň hem o diýen aňsat däldigini belleýär. Onuň sözlerine görä raýatlar agdalýan guwanamany almak üçin öz işleýän idarasynyň ağzyndan iki ýol başçysyna ýüzlenip olaryň muňa garşy däldigini tasdiqlatmaly bolýarlar. Türkmenistanda raýatlaryň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmeginiň ýeke-täk resmi ýoluna, ýagny plastik bank kartlaryna pul geçirip, olary daşary ýurtlaryň bankomatlarynda naqdlaşdyrmak mümkinçiliklerine girdilen soňky çäklendirmeler we olaryň sebäpleri barada ne bank işgärleri ne de türkmen media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine häzirlikçe maglumat ýa-da düşündürüş berilýär. Emma bu täze talap türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan naqdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne täze çäklendirmelerin girdilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Şu ýylyň başynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amal aşyryp bilýän gündelik amallarynyň möçörüniň 600 Amerikan dollaryndan 200 Amerikan dollaryna çenli çäklendirilendigi ma'lum etdi. Galybersede yerli tinçilaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi bu çäklendirmeleriň Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany we iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde valutany ýurdun içinde saklamak üçin edilýän tagallalaryň bir bölegi diýär. Plastik kartı pul geçirýänlere ağır adam noğusu durmak için gerek. Bu züva oýlanşyp edilýän bir hile gatşykly emel bir şey. İşe idare ýolbaşçylarynyň da köpütnün şeýle guwanamany spravkan bermejegini bilýär. Onu başga ýere geçirýände mesela bir ýeri boş hoş bar, ogly we aýaly geçirýände bir ulur otaýly jemaýatam ýok, maliýe ýalňyşlygym ýok. Bir atlaşyn adamlaryň hamalatmak eýdip plastik kartlaryda pul geçirmegini çäklendirmek üçin edilýän iş. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Ýatlap geçdik 2016-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Türkmenistanda dollaryň sowdasy resmi taýdan togtadyldy. Şondan bäri daşary ýurtlarda sowda edýän ýa-da okuyan türkmensanlar türkmen manadyny bank kartlaryna geçirip, diňe daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan dollary naqdlaşdyryp bilýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurdun gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň gün-günden ýokarlanmagy dowam edýär. Häzirki wagtda Aşgabatyň gara bazarlarynda bir Amerikan dollarynyň bahasy 3 manat 50 tenge möçöründäki resmi kurs narhyndan 2,5 esse gymmatda, ýagny tas 9 manada ýetdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurdun ykdysadyetiniň ösüş depginleri barada ýygy-ýygydan tekrarlasalar-da, dollar çäklendirmeleri we olaryň ilata ýetirýän täsirleri barada kelam agyz söz aýtman gelýärler.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Hytaýyň milli nevit kompaniýasy CNPC Türkmenistana top, ýani Türkmenistan, Owanstan, Pakistan, Hindistan we transhazar gaz geçirjileriniň gurulşygyna ýardym bermäge taýýar diýip CNPC halkara Türkmenistanyň baş direktori Li Shulyan aýtdy. Energia Reforma neşriniň 6-njy noýabrda ýaýradan maglumatynda Shulyanyň bu barada 2-4-nji noýabr aralygynda Aşgabatda geçirilen Türkmenistanyň neviti we gazy 2017 atly halkara konferensiýada çykyş edende habar berilýär. Biz Türkmenistana top gaz geçirjesiniň gurulşynda şeýlede transhazar gaz geçirji proýektiniň durmuşa geçirilmeginde ýardym bermäge taýýardyrys diýip Li Shulyan aýtdy. Ödedende Türkmengaz döwlet konserniniň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Murat Arçaýew top gaz geçirji proýektiniň işden görnüşde durmuşa geçirilýändigini ýatladyp, Türkmenistanyň Türkiýanyň we Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň transhazar gaz geçirjesini gurmak baradaky proýektiň üstünde işleýändigini ma'lum etdi. Habarda Türkmen häkimetleriniň Hytaý kompaniýasynyň ýolbaşçysynyň eden çykyşyna anyk nähili jogap berendigi barada hiç zat aýdylmasa-da, Arçaýewiň häzirki wagt Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan, Hytaý gaz geçirjesi boýunça 3 urun hereket edýändigini, bular arkaly her ýyl Hytaýa 40 milliard kubometr türkmen gazyny eksport edip bolýandygyny ýatladandygy bellenilýär. Arçaýewiň sözlerine görä Hytaýa akdyrylýan türkmen gazynyň möçürini ýylda 65 milliard kubometr çenli arttırmak maksady bilen häzirki wagt bu gaz geçirjiniň 4-nji uruny gurmak planlaşdyrylýar. Bu ura laýyklykda türkmen gazyny Özbegistanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň üstü bilen Hytaýa akdyrmak gözüňünde tutulýar. Ýatlap geçdik, Türkmenistan 2015-nji ýylda düýbi tutulan uzunlygy 1814 kilometrlik top gaz geçirji proýekti arkaly Owansanyň üstünden Pakistana we Hindistana ýylda 33 milliard kubometr gaz akdyrmagy planlaşdyrýar. Umumy bahasy 10 milliard Amerikan dollaryna barabardygy aýdylýan top gaz geçirjesiniň gurulşynyň 85%-ni maliýeleşdirmegi resmi Aşgabat öz üstüne aldy. Sentýabr aýynyň 15-nde türkmen mediasy Türkmenistanyň Tophyň Owan bölegini gurmaga taýýarlanýandygyny habar berip, degişli daşarýurt kompaniýalar bilen bilelikde gaz geçirjiniň Owansanyň we Pakistanyň çägininden geçjek böleginiň gurulşygyna başlanmaly döwre çenli amala aşyryljak çäreleriň deslapky tapgyrlarynyň kesitlenendigini ma'lum etdi. Şonu gaz geçirjiniň degişli böleginiň gurulşygyna 2018-nji ýylyň başynda girişmegiň hemde 2019-njy ýylda tebii gazy akdyryp başlamagyň planlaşdyrylýandygy aýdyldy. Ekspertleriň ençemesi top gaz geçirjesiniň öňünde esasan iki kynçylygyň, Owanstandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň we Türkmenistandaky mali ýetmezçiliginiň durandygyny aýdýarlar. Ýatlap geçdik, dünýäde tebii gaz baýlygy boýunça ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanyň häzirki wagtda ýeketäk aljysy Hytaý bolup durýar. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbullu neşe söwdasyna güman edilýän türkmen zenan tutuldy. İstanbul'un neşe söwdasyna garşy göreşgullygynyň işgärleri 6-njy noýabrda Fatih etrawynaky bir myhmanhana bilen bir jaýa garaşylmadyk ýagdaýda operasiýa guruldy. Operasiýada neşe söwdasyna güman edilýän bir türkmenistany zenan göz astyna alındy. İstanbul'da gurulan bu neşe garşy göreş operasiýasy başdan aýaga ähli türk telekanallaryna we beýleki media ferişdelerine gaýta görkezildi. Türkiýanyň köp tirajly Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä
İstanbul polisiniň neşe garşy göreş gullugynyň köçe jenayatlaryna garşy göreş bölüminiň işgärlerine Fatih etramyndaky bir apart otelle we onuň käbir jaýlaryna neşe saklanýanlygy barasynda maglumat gelip goşýar. Güman edilýänler fiziki we tekniki taýdan ýydarlanandan soň Fatih etramynyň Saraç İshak mahallesiniň köşklü hammam çykmazy diýen ýerindäki myhmanhana giýje duýdansız operasiýa gurnalýar. Operasiýada myhmanhana giren neşe garşy göreş gullugynyň işgärleri ol ýerdäki adamlary ýere ýatyryp olaryň üst başyny barlaýar. Operasiýada myhmanhananyň ähli otoglaryny ýagşy barlan neşe garşy göreş gullugynyň işgärleri ýerdemindäki jaýyň kapysyny döwüp içeri girýär. Ol jaýda geçirilen barlygda mikrovalnovka ojagynyň içinde satyga çykarylmaga taýýar görnüşde köp mukdarda beň, gaty we owradylan görnüşde kokain bilen laýnyp atlandyrylýan neşe maddasy 18 sany tüpün güllesi we neşe söwdasynda ulanylýan tereti tapyldy. Ol jaýda ýaşaýan Türkmenistanyny ýere atly zenan bolsa neşe söwdasynda güman edilip göz astyna alındy. Türkmenistanyň zenanyň soraw edilmegi üçin İstanbul'daki Kumkapı polis merkezine akidilendiği haber verilýär. Gepin gerdişine göre atlasak, Türk metbuatyndan neşe bilen ilteşikli de güman edilip tutulýan Türkmen raýatlary barasynda häli habarlar verilýär. İstanbul'un Silivri etrafynyň howpsuzlyk güýçleri Selim Paşa merkez mahallesinde bir öýde neşe maddalarynyň öndürilýäni barasynda gelip goşan maglumatdan uğralyp 10 fevralda gurulan operasiýasynda 45 ýaşyndaky M.S. atly Türkmenistanyň zenany göz astyna alypdy. Oň öňüne geçirilen barlygda 118 gram metamfetamin neşe maddasynyň ýasalmagyna ulanylýan köp sanly gapgaç, dürli gaplarda suwuk hem gaty görnüşde her hili kimiki serişdeler ele salynıpdy. İstanbul'un Kartal ýerlerindäki bir öýde geçirilen başga bir operasiýada bolsa, Türkmenistanyň raýatlary 54 ýaşyndaky G.K. atly zenan bilen 24 ýaşyndaky A.A. we 32 ýaşyndaky C.A. daglar 50 kilogram ben, 350 gram gerain, 3 tane neşe terezisi bilen tutulupdy. Şeýlede İstanbul polisiniň neşe garşy göreş bölüminiň Zeytunburnu, Avcılar, Bayrampaşa, Esenyurt, Büyükçekmece, Fatih we Ataşehir etraplaryna geçiren operasiýalaryna neşe satmakda güman edilýän 21 sanly Türkmenistanly jemi 33 adam tutsak edilipdi. Antalyanyň jandarma gullugy hem neşe söwdasynda güman edilýänleri bir ýyllap ýydarlandan soň Alanya, Adana, Mersin we Antalya'daky operasiýalaryna 500 gram ulanylmaga taýýar gerain bilen Merdan Me atly Türkmenistanyň raýaty we 9 adamy ele salypdy. Sözü jemläp aýtsak, Azatlyk radiosynyň synanşygyna garamazdan degişli türkmen we türk resmiýetlerinden neşe bilen ilteşikli bolmakda güman edilip göz astyna alynan Türkmenistanyň zenan barasynda haýsam bolsa bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, günüň habarlaryny dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmen hökümeti raýatlaryň daşary ýurtlaryň bankomatlarynyň nagdlaşdyryp bilýän mali serişdeleriniň möçberini nowatdaky çäklendirmeleri girizdi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş bankynyň resmi web saýtyna ýerleşdirilen maglumaty görä, munun beýlek raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallary 250 Amerikan dollary möçberini çäklendirilipdir. Başgaça aýdylanyna, bir giýçi günüň dowamyndaky nagd amallar 100 dollardan 50 dollara, nagd däl amallarym 500 dollardan 200 dollara çenli kemeldildi. Adynyň efirde agdalmalygyny isläp, Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan İstanbul'a söwda gatnaýanlygyny bildiren bir täjiriň aýtmagyna görä, daşary ýurtlarda nagdlaşdyrylýan puluň mukdaryny girdilen bu çäklendirme Türkmenistanyň ykdysadyetine uly zarba bolar. Ol täjir Türkmenistandaky durmuş köp tarapdan diýen ýaly daşary ýurtlardan getirilýän haritlara bagly.
Biziň ýaly kommersantlar Istanbula, Dubaýa we beýleki ýurtlary sewda gatnamasa, ilaty gerekli haritler bilen kim üpçün eder? Daşary ýurtlarda nagdlaşdyrylan pulun şeýle görnüşde çäklendirilmegi biziň ýaly kommersantlaryň hem migrantlaryň Türkmenistanyň banklaryna gal berse-de hökümetine bolan anamna pal turdy. Daşary ýurtlary sewda gatnaýanlar ýa-da daşary ýurtlar bilen dürli ugurlardan iş salşýanlar inni bar ünsüni nagd pul aýlanyşyna gönükdirmeli bolarlar. Dip ol Azatlyk radiosu bilen öz tejribesini paýlaşdy. Howpsuzlyk sebäpli adynyň tutulmazlygyny isleýän Istanbulyň Aksaray etrawyndaki bankomatlaryň biriniň öňünde duran bir türkmen raýaty hem täze ýerden çäklenmelerde de aýdylýan mukdardaky puly çekip bolmaýanlygyny aýdýar. Bankomatyň öňünde nowata duran şol türkmen raýaty men aýdylyşy ýaly günde $50 nagd pul çekjek bolsam Türk bankomatyna öz bankyňyzda bir problemi bar diýen görnüşde duýduruş berilýär. Türkmenistanyň bank işgärleri bolsa, garaşsyzlyk bayramyndan bäri bank ulgamy işlänok diýip jogap berýärler. Häzir Türkmenistanyň şikesli adamlaryň maýyplaryň kömek pullary plastik bank kartlaryna geçirilmeýär. Diňe gara işte işleýänler bilen hormatly dynç alşdakylaryň plastik kartlaryna türkmen banklary pul geçirýärler. Şeýlede organyna işleýän käbir işgärleriň hem plastik kartyna pullar geçirilmändir diýip Azatlyk radiosu bilen gurulmuşlygyny aýtdy. Yeri gelenine bellesek, Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmi web-saýtyna ýerleşdirilen bildirişde täze çäklendirmeleriň halkara plastik kartynyň üstü bilen hasaplaşmak üçin çalışylýan serişdeleri niýetlenen ugurundan gaýr maksatlara ulanmagyň öňüne almak maksady bilen girdilendigi aýdylýar. Şeýle-de çäklendirmeleriň gündelik amallary adaty syýahatçy ýa-da tasdiklanan normativleriň esasyna iş sapary bilen gidýän adamlaryň bolup biljek çyklarylaryndan ugur alınıp kesgitlenendigi ma'lum edilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Parahat ýeti Parahat 8 kiçik tarapçalaryny goly ýerde Yunus Emre köçeginiň ugrunda gurulan Söwda merkeziniň açylmagyna garaşylýar. Bu etrapçalaryň gurulup, ýaşaýjylaryň bu etrapçalara mejburi göçürilip getirilendigine indi 5 ýyl gowrak wagt bolan bolsa-da, bu etrapçalaryň ýaşaýjylarynyň şu gün küneçeli mektep çağalar wagy sagly goýy, Söwda dukanlary, bazarın ýoklugynyň juda kösenip gelendikleri aýdylýar. Bir ýyla golay wagt mundan ozal bu etrapçada mektep çağalar wagy ýakynda saglyk öýü ulanylmaga berildi. Emma bazarın ýoklugyndan ýaşaýjylar şu neçeli hem kösenýärler diýip etrapçanyň ýaşaýjy 72 ýaşly Gülsüm daýda aýdýar. Onuň aýtmana görä etrapçada sanalyjy hususy dukanlar bar. Ol dukanlarda bolsa islen azyk önümni tapyp bolmaýar. Bar bolan azyk önümleriniň hem bahasy juda ýokary. Hususy dukanlaryň satyjylary azyk önümleriniň gytalmagy bilen ýagdaýdan peýdalanyp azyk önümlerine islen narhyny kesýärler. Şol sebäpli ýaşaýjylar golay bolmadyk Gülistan Söwda merkezine ýa tekewalaryna daşgowy bazar atlandyrılan bazarlara gidip azyk önümlerini satyn almaly bolýarlar. Bu bolsa özünde awtulagy bolmadyk ýaşaýjylara ýeňil düşenok diýip Gülsüm daýda aýdýar. Parahat ýediňiň golaýynda Söwda merkeziniň gurulup başlanandygyna hem 3 ýyla golay wagt boldy. Emma ol şu neçeli hem ilata hyzmat edip bilenok diýip Parahat ýediňiň ýaşaýjylary aýdýarlar. Golaýda Söwda merkeziniň daşyna aýlanan haýatlar aýrylyp, onuň daş töweregi awatlandy. Ýaşaýjylar guruluşyklaryň tamamlanandygyna inandylar. Emma Söwda merkeziniň daş töweregini awadanlaşdyrýan işçileriň aýtmaklaryna görä, Söwda merkeziniň guruluşy entek tamamlanmandyr. Onuň içki guruluşyk işlerinde henüz edilmeli işleriň kändigini, diňe göz üçin daşky durkunyň taýýar edilendigini işçiler aýdýarlar. Söwda merkeziniň golay boltumunda alınıp barlayan guruluşyklara, yumruşyklara synsalsaň, bu Söwda merkeziniň entäkler ilata hyzmat etmejegine hem anam dörýär. Sebäbi her bir taýýar bolan guruluşyň açylış dawarasy döwlet derejesinde uludan tutulup, oňa resmileriň gatnaşmagy gurnalýar.
resmiýetlerin gelmeli ýerinde bolsa, heniz bitmedik imaratlar ýa bolmasa ýumrulşyklar görünmeli däldi gaýdylýar. Bu Söwda merkeziniň edil gabat garşysynda bolsa, täze metçidiň köp gatly ýaşaýyş jaýynyň gurulşy galanyp barylýar. Söwda merkeziniň daş töweregi hem awatlanýar. Şol bir wagtda da Aşgabatyň Saparmurat Türkmenbaş adyndaky tekstil kompleksine degişli kotej jaýlary ýumrulýar. Şeýle ýagdaýda Söwda merkezi entäkler ilata hyzmat edip gönendirmez diýip bu Söwda merkeziniň açylmagyna ilatyň juda garaşýandygyny hem Gülsün daýda sözüne goşýar. Söwda merkeziniň adyndan çen tutulsa, onuň Lomay Söwda merkezinde hem aýdylýar. Lomay Söwda merkezinde oňluk söwdanyň gurnalmajagynyň hem ilata düşnükli bolup galýandygyny hem ýaşaýjylar önte çekýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump Demirgazyk Koreýa duýduruş berýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Donald Trump Demirgazyk Koreýanyň lideri Kim Jong-uny ABŞ-nyň niýetini sinamazlyga çağırdy we dünýäniň ýadro betbagtçylygy bilen haýbat atýan ýakymsyz rejime çydam edip bilmejegini duýdurdy. Günörtü Koreýanyň parlamentini 8-nji noýabrda eden çykyşynda Trump Pxenyanyň ýadro programmasy sizi howpsuz etmeýär, ol sizi uly howp astyna salýar diýdi. Bizi kim baha garamaň we bizi sinamaň diýip Trump ören agyr sözler bilen Demirgazyk Koreýa ýüzlerini. Trump özüniň dürli ugurlar boýunça eden çykyşyny kimiň ýowuz hökümranlygyny zalim despotik rejim häsiýetlendirip Pxenyany adam hukuklaryny gözgoýuny kemsitmekde aýyplady we dünýäniň beýleki ýurtlaryny Demirgazyk Koreýa goldowdan we üpçünçülükden ýüze urmak arkaly onu ikrar etmäni çetletmäge çağırdy. Biz Amerikan şäherlerine betbagtçylyk haýbatynyň atylmagyny ruhsat bermeriz. Biz gorkmaz diýip Trump Günörtü Koreýaly kanun çykarjylary ýüzlerini. Şeýle biz bu ýerleriň gorawyny sögüşip jan berdik. Bu ýerde adamzat taryhynyňky iň agyr helakçylygyň gaýtalanmagyna ýol bermeriz diýip Trump sözüniň üstüne ýetirdi. Trump kimiň rejimine garşy agyr sözler aýdynly bolsa, ol Demirgazyk Koreýa ballistik raketalar öndürmegini bet edip ýadro ýaragyndan dogry el çeken ýagdaýyny ýurt üçin has gowy geljege ýol görkezmegi wada berdi. Şeýle Trump dogly anyk hem de guturnukly ýadro ýaragsyzlandyryş prosesi bilen ulalaşýanlygyny ma'lum etdi. Trump çykyş edýän wagty Birleşen Ştatlaryň 3 tane uçur daşaýan harby gemisi tälim türgünlüşik geçirmek üçin ýuwaş ummanyň gün wataryna barypdy. Günüň dowamyny agyr howa şertleri Trump'yň Demirgazyk hem de Günörtü Koreýanyň serhedindäki harby bolmadyk zona etmeli garaşylmadyk saparyna päsgelçilik döretdi. Aktan prezidentiň harby bolmadyk zona edip bilmedik sapary sebäpli gaty gynanyny aýtdy. Soňra Trump özüniň Aziýa edýän giňerimli saparynyň dowamy hökmüne Xitaýa bardy. ABŞ resmiýetler Trump'yň Xitaýda Demirgazyk Koreýanyň esasy hyzmatdaşy we sowda partnýory bolan gowunly göňsüz Pekini kimiň ýadro hujuglarynyň el çekdirmek üçin has köp basyş etmäge zorlajakdygyny aýdýarlar. Trump Pekine baran soň ýagny 8-nji noýabrda Aktamyň ýokary derejeli bir resmisi Trump'yň Xitaýyň prezidenti Xi Jinpingden Demirgazyk Koreýa bilen maliýe gatnaşyklary kesmegi we Birleşen Milletler Uramosynyň Pxenyana garşy girden sanksiýalarynyň talaplaryny berja etmegi sorajakdygyny aýtdy. Trump 10-njy noýabrda Aziýa ýuwaş ummany ykdysady hyzmatdaşlyk sammitine söz sözlemek üçin Vietnama sapar etmedinden ozal Pekinne 2 gije galar. 21 döwletiň gatnaşmagyna geçirilýän bu forumny Orsiýanyň prezidenti Vladimir Putin hem 10-njy noýabrda çykyş eder diýilipdi. Ýöne onuň çykyşynyň ýatyrlanlygy habar berilýär. Muňa garamazdan Orsiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 8-nji noýabrda Putiniň Trump bilen sammitiň gapdalyny duşmagy meýilleşdirýändigini ma'lum etdi. Lavrov Putiniň Trump bilen geçirjek gepleşiginiň gün tertibine iki taraplaryň gatnaşyklar şeýle-de halkara gatnaşyklar Siriýa, Demirgazyk Koreýa we Ukraina bar diýdi. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.